Türkmenistan'da koronavirus garşy girdilen hereket çäklendirmeleri adatça ýurdun beýleki künjeklerininden getirilen azyk, şol sanda bakça önümlerine belli bir derejede garaşly bolan sebitlerde onsuz hem tilimizde gymmatlan iýmit önümleriniň bahalarynyň artmagyna sebäp bolýar. Beýleki tarapdan gök bakça ekinlerini ýetişdirýän kärndiçi daýhanlar hem haritlaryny wagtynda ýerläp bilmän uly diýana galýandyklaryny aýdýarlar. Bu ağırlykda pandemiýanyň çäklendirmeleriň ýyla titirýän ýaramaz täsirlerine garşy ýeterlik tagalla etmeýändigi sebäpli tanqidlanýan Türkmen hökümeti geçen dinç günleriniň dowamında vilayatleriň arasynda bir kanun gatnaýan hususy sürüjileri ele salmak boýunça ýürüýte reýt geçirdi. Geçen tumuslarda mardan, lewaba, pomidor, kädi, gawun, garpyz ýaly mewsimleýin bakça önümleri getirilerdi. Emma çäklendirmeler sebäpli bu ýyl marly telekeçileriň öz haritlaryny aşyryp bilmeýändigi sebäpli soňky bir aýyň içinde Türkmenabadyň bazarlarynda iri ýemişleriň bahasy tas 3 etse ýokurlandy. Hereket çäklendirmelerinden ozal pomidoryň 1 kilogramynyň bahasy 1 manat 60 tenge bolan bolsa, häzir ol 5 manada ýetdi. Bu ýurdun beýlik sebitlerinden getirilen haritlaryň bahalarynyň artmagyna hem getirdi diýip atlandyrylmasazlygyny soran Türkmenabadly ýaşaýjylaryň biri 2 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Ol munyň öňünden gaçypgys üçin azyk taýýarlamagy gök ýapmagy çalyşan maskalaları hem kynýagdaýy salýandygyny sözüne goşdy. Ýatlatsak ýurdun çäginde koronawirusyň 2 ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almaýan Türkmen häkimetleri şu ýylyň aprel aýynda ýeňilistirilen hereket çäklendirmelerini mundan 2 aý gowrak öň gaýtadan güýçlendirip başladylar. Bu çäklendirmeler Lewapda we ýurdun beýleki käbir tebitlerinde koronawirus alamatly keselçilik bilen keselliýänleriň we ölýänleriň görnüçin köpelýändigi barada habarlaryň gelip gowuşan mahalyna gabat geldi. Şol bir wagtda ýerli söwdegärleriň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçymyz käbir telekeçileriň aýlaw ýollary arkaly ýa-da ýolda polisiýa işgärlerini para berip gyt haritlary Lewabyň bazarlaryna aşyrýandyklaryna hem gurrun berdi. Käbir telekeçiler beýleki tebitlerden sortanda Aşgabatdan hem azyk iýmit önümlerini gatnaýarlar. Yeňil ulaglar gumyň içi bilen aýlaw ýollaryndan ýöreseler, has gowrumly ulaglar ýolda polisiýa işgärlerini para berip aşarlar. Mysal üçin daşawuz aralygynda 3 post bar. Şolaryň her birine 300 manat para bermeli diýip adyny eferde ütgüdirip jora diýilip tutulmagyny soran Türkmenabadly söwdegärleriň biri habarçymyza gurrun berdi. Ol sürüjileriň ýolda çykaran parasynyň öwedini dolmak üçin haritleriň üstüne ýene-de goşmaçy nyrk goşýandyklaryny belledi. Elbetde sürüjiler çekin ziýanynyň öwedini goşmaçy nyrklaryň üstü bilen dolmagy tinenşärler. Aýdylşyna görä Aşgabatdan Lewaba aşmak üçin sürüjiler ýolda 5000-6000 manat aralygynda para çykarmaly bolýarlar. Olar haritlarynyň üstüne azyndan ýene-de 10% nyrk goşup satýarlar diýip jora sözüne goşdy. Bellesek geçen ýylyň mart aýynda global pandemiýanyň arasynda ýurtda girdilen hereket çäklendirmeleriniň çäginde welaýatary hususy awtolog gatnawlaryna gödegçilik güýçlendirildi. Munyň çäginde sebitary ýolagçy gatnadyp kirä edýän hususy eýçilikdäki resmi namasyz taksi sürüjileriniň işine hem gödegçilikler berkedi. Habarçymyz geçen şenbe we ýekşenbe günleriniň dowamında polisiýanyň Lewapdan mara çölüň içi bilen gatnaýan hususy awtologlary ele salmak üçin ýürüýte reýt geçirendigini, munyň netijesinde içi ýolagçyly bir näçe awtologyň saklanyp sürüjilere 3000 manat möçberinde jerime salnandygyny belledi. Ol çäklendirmeleriň güýçlendirilmegi we töwekkilçiligiň artmagy sebäpli çölüň içi bilen adam gatnaýan hususy taksileriň nyrklarynyň hem tilimizde ýokurlanandygyny, mysal üçin häzir daşawuza aşmak isleýän her raýatdan 1000 manat sorulýandygyny hem sözüne goşdy. Türkmen häkimetleri ýurtda COVID-19-yň bardygyny ikrar etmeýärler. Ýöne häkimetler keseliň aýramagyna garşy ätýaslyk çärelerini, şol tanda hereket çäklendirmelerini maska giymek we köpçülükde 2 metr aralygy saklamak düzünlerini güýçlendirýärler.